Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz. Anlamda başlayalım. Boldu mu? Evet. Başladı. Evet, başladı. Welcome to Jack's Talks deyip başladı. Böyle. Hopse, so awkward öyle ön kavra. It's okay. Geçen gün rahattım ha. Arkada bilsos. Welcome to Jack's Talks. Şeydi biz bir neçe ilmin odur YouTube kanalımda öğretiyorduk. Ne olsa podcast açmak niyetini kellemede soktuk. Bir neçe yıldan son yeterden YouTube'a girip YouTube'da şu kontekstin bir yoktuğunu düşündük. Hani başka da podcastlar var Türkmen yıldızların arasında. Biz yıllıdan mı olacak Jamal günü gir gitmedin mi? Davay biraz şey başladı. Özün tanıştırsana mı? Welcome to Jack's Talks oldu derler. Aynen Jack's Talks'a koyacak koyacağımız. Sen her kim biliyor ya. It's okay yine de özün tanıştırsana. Evet, wow. Welcome to Stuart Korpe. Onu alakat sekot. Davay başlasana. Men Yakup. 8 yıllar Amerika'da olup bör. 9. yılıma girýän. Özüm berdi işläp, okuw oturup işläp daýyp bör. Inem Türkmen temalaryny gurlaşasym belli. Wopşym täzelikleri gurlaşasym belli. Gaty naturalny bir şekilde gurlaşasym belli. Ýanymda oğlan bilen tanış bolun, özüm tanadyr. Ýanymda oğlanyň ady Nowruz. Welcome to Stuart Korpe. Awa menem berdi 5,5 ýyl boldy. Ýani Amerikada 5,5 ýyldan beri berdi. Menem şu wagt okuwçydym, oturdum. Indi işläp ýörün. Bizim ýankylyk, ýakuwynda işýýalyk, Türkmen temalar däl, umumyň podcast'a başlady diýdik. Ýani edil birazjyk şeýle seretsek, ýani Amerikada podcast'yň birazjyk güýji gaçyp başlady, ölüp başlady diýil. Çünki ol belli bir döwürde hype boldy. Indi birazjyk düşdi. Ýene de Türkmenleriň arasynda kän bir meşhur bolmady üçin daway biz birazjyk özümizi gurlaşýardyk. Ýani bul birazjyk free temalar bolardy. Ýani islen temaňyzy gurlaşyp bilersiz. Bu taýda bir belli bir altda ay şul näme yıldızlar barady gurlaşýarlar ýa-da o barady gurlaşýarlar. Ýok, diňe belli bir tema däl. Hemme zat barady gurlaşmak mümkinçiligimiz bol ýani. Tebii bolar da naturalny. Hemme de gaty naturalny bolýar. Biz hiç diýişmýär hiç bir hype'yň arkasynda dalgamda okýsa edemde başga bir adamlar kiçeltjek, bolan olary jajam edemde olar öz durmuşyna görä ýaşaýarlar. Käwat olaryň videosunu görüp gülmegimizde hani olara bir erwetlik niyetimiz ýoklar, içimizde bir görüpçiligimiz ýok. Tersine luboy hype, gowy bir hype diýler. Luboy marketing, gowy marketing diýler. Şoň üçin käwat olaryň üstüne atam 077 ýa-da I am the great ýa-da olanyň entertainment dejek bolan olanlaryň hani videolaryny görüp şolar barada kommentary bersek, это не значит то, что biz şolary ýigren ýa-da görüpçilik etdes ýok. Tersine biz prosto şol adamlaryň bir hilek arkasyny bilýärse, background bilýärse, mesela şu I am the great Murat zat olanlar kime meňdejek bolýany, entertain diýlen olany meňdejek bolýandyklaryny bilýänmi üçin hawaşyn ýaljak. Soňa görä biz arkasyny bilýärse, onu bu zatlar ýaman naturalny bolar. Wopşym habarlar gurlaşasymyz gelýär. Ökman, ene meselem limit goýasymyz gelen nokta özümizde sen maşgalaň nähili, sen maşgalaň barda diýip bu ýazatlar genel wopş temalardan gurlaşmak. O Türkmen şeýle bir zat bar ýani biz yıldızlar izarlaýas dogry dämi ýani atlaryny sana oturmamyza gerek ýok. Meselem bilýäs. Ýani şolar meselem arada da çykdy dogry dämi. Bu podcast meselem men gördüm bölümlerini izarlaýan Gümür Ýamar dogry dämi esbiter çykardy. Men pikirimçe gowy zat ýöne bir belli bolýan şo taýda bir neme kısıtlanyan zat, yani bir limitlanyan zat, yani diňe topikler şu yıldızların arasında gitdi. Onun näşany adam var, şolaryň içinde aylanıp ýörüs, şolar gecelerine nämetde, ýerdenlerine nämetde, ýerdämi iýitçe näme gowy görä boldy şoň bilen. Näçünde biz alyp ýany her bir tema bardy. Meselem atam 077 diýişýärler, üstünde durup gurlaşyp näme demez ok. Maňa görä subýektiwde meselem şol oglan prikol, gülesim gelýär, cringe gelýär. Yani ýakuwa görä ýa diýişýärler, the great, yani şolar cringe gelýär. Maňa da cringe gelýär. Ýöne şu temalar, hemme gurlaşyljak temalar adamlar yine de subjektivni bir zat, obyektivni däl. Men üçin prikol, başga bir üçin ilham çeşmesi boluplar, başga bir üçin ýene näme. Şoň üçin ana muňa göwnümizde alyp soň gejelerini aglap, ýani gatyryp ýörüp olar ýazatlara gerek ýok. Biram başga da gurlaşmagymyzda isleýän temalaryňyz bar bolsa we sizem goşulyň ýani biziň aramyzda bir gurlaşma conversation podcast bolmasyn, sizem öz pikirleriňizi şo temalarda özüňiz kommentarlarda beýan ediňde. Ha, biram näme özüm herkese diliň var, bir dilden belki dili ütgetýän. O arada näme diýjeginde? Olam şo naturalnysyň bir bölegi kädi ýani. Ani diýişmeli, hökman tebii türkmençe gurulajak boljak. Gel. Men diýişmeli 8 ýyl, 9 ýyl bärde ýaşamdan soň ütköş milletlerin arasynda ýaşamdan üçin
içinde Orsça, Türkmençe, Türkçe, İngilizce hemmetem garşy gürleýänim, gata ihtimal gürlemeýümle. Arasda Türkmençe men gürlemeýänim bilýän. Şoň üçin arasyna başga dillerem goşulmagy gata ihtimal. Olam ýene şu podcastyň bir fişkajy bolýa, naturalny hem de tabii bolan üçin bolýar. Da? Ya даже не знал. Şonun üçün hemmeden garşylar. Pawa adamlar yani onda başlalyň. Ondan bundan podcastymyza hoş geldiňiz. Min ýakyndaky bolup geçen zatlar bardy gurrun edelim näme? Awa. Ondan bundan adyna biz aslında şol luboy tema bardy gurlaşýagymyz üçin tapdyk. Şoňa görä pikirlendik. Ertir mesela bugün Amerika Trump mesela atıldı hadır şu vardı gurlaşar birazcık o ertir vapşe maşgala vardı erkek ayal rolleri dostluklar temalarını açar yani her luboy tema. Bu arada da çıpılarsın. Bu arada da çıpılar. Verdi var arkada bir öd istoriyası var onun için nemelerini açıplar. Yani mesela soňky bolanda temaňda eşdensiň demeýär. Trump indi Amerikada 2024-nji ýylyň noýabrynda täze bir seçim bolýardy, näme election näme saýlawlar, prezident saýlawlary bolýar. Ondan sonra her kim özüni reklam etdi berdi. Biden we Trump glavny iki sany kandidat. Şol ikisi ondan Trump Pennsylvania'da şo taýda aýdy otyrka, gurla otyrka, özüni reklam edi otyrka. On atçak bollar, öldürjek bollar, pakuşaýny boldy. Onu şu ulu bir ýaýratda, ulu bir tema boldy, kän effekt etdi. Onu şu arada ýolşudan girelýär. Meni 50 Cent'in aýdymyndan näme referans etýän şu 50 Cent'den 9 gedek attylar ölmedi, soň şondan şol aýdym çykardy. Şondan Trump'dan da şol aýdym goýup ýöre bermeli-de. Men W общем Amerikada öňem pakuşaýny kän bolýar prezidentleri, ýöne şu Trump'yň gowaran adamlar şu atılandan soň gulagy ganaýady. Şondan soň men ölüp bilmersiňiz diýip elini ýokary çykarýar. Her kim begenýär, bizi halat edip biljek ýekje Trump zat. Ya ekonomika zat birazcık nemet barýar Amerikada onuň. Şoň üçin Trump'y saver, yani halat edici ýalam görýärler, Amerikany halat edecek adam ýalam görýärler şu an. Men birazcık şu temada nemet diýen seret indi iki näme partiýa bar dogry, demokratlar, republikanlar. Indi şolara görä seri demokratlar ana Biden geldi, şondan bärdem immigrantlara ýol açyldy, ýani gaty kän adam geldi dogry, şolara ýol berdi. Meselem Trump bardy öwründe de menem şuta dedim. Gaty gowy biznesler zatlar gowy bolýar, ýani ekonomika gowy ösýär, ýöne immigrantlara ýol ýok. Ene diýjek bolýanym, haýsy bolanda da iki boka görä tetegrak bolýar da näme tapady bar olan. Yo ikisiniň hem demokratlaryň, republikanlaryň ikisiniň hem özüne görä fişkajyklary bar. De Republikanlar näme etdi? Biz Amerikan öz halkyny ösürmeli. Entek biz eýlek ýerlere goşulmaly ýa-ni. Demokratlar näme etdi? Gelsin ýa bu ýurt diýe hemmek şeň ýurdu diýe. Başda bilen hemmemiz mümkinçiliklerim ýurdu diýe. Immigrant diýe hemmemiz gelin diýe. Ona beýle bolýawolyn oňam erwet taraplar amma mesela näçeken immigrant gelse kim gelýänden bilen o şeýlemi? Hani her hili narkotik geçirýänler amma başga etýänler amma ýöne käbir okuwçylara da limit goýup bilýärler. On erwet tarapy Trump'yň nemesi. Ýöne mesela Trump berdeki iň wärkisi benziniň mesela 1 litri, 3 litri $3, $3.5 şu wagt 4.5-dan aşagda tap bolýar. Onu bana bir götüňde tut, ýani Seattle'da diň ýani beýlek ýerlere görä başga ýerlere çykyp bilýär da o ýol bize 1.5 zat görün gerek. Yo, on bilýär da o ştatdan ştada görä ýetýär, ştadyň her bir ştadyň kanunlara ýetýär. Şoň üçin Amerikanyň bilýän tarap 2 ýyl bärde bolup, men şäherimde $3 diýen bolsaň otur aýsana biraz. Balya onda dur men asıl başga bir tema geçetim şu tema içinden de. Yani seret men üçin bir hylyk ýani şol senariýalyk boldy bir hylyk. Birden näme atylmak zat olam ölmezligi gördüm ýani her hylyk taraplardan perspektiwlerden görkezýär. Ýani şu taýda kelesiniň ýan gymyldan eden ýagdaýynda gulagyna sirk geçýär adat ýa. Ýöne şu taýda gözen oturkor. Şu videolary gören bolsaň, ýani Secret Service görýär. Polisiýalar görýär, adamlar görýär, polisiýa jaňat ýa şol atýanyň, ýani sniper şeýlerini şotaýda oturýandygyny görýär. Men politika kän düşünmek ýok. Mesela sen bärde köpden bäri bolanyňa belki ýani içinde dursaň zatlarsaň öňme üçin näme-de. Öňe gören zatlaryma görä şolar şu atýan adamy görmegine garamalsan, näme üçin şonu öňünden şonu näme etmediler da mutualate etmediler, ýani aýyrmadylar şotaýda. Men o barada şu pikirim, onu gördüler, çyndan hem oň badyna bu men alalaşan ssenariýa hemme zat düzülendigine alalaşan. Ýöne hemme zat näme üçin düzüldi? Çyndan hem Trumpy öldürmek üçin düzüldi. Trump ýa-ni Amerikan halamayan, hani Amerikan öňe sürýän mentalityny, pikirlerini halanok. Meselem da näme diýär Amerikada şunýal bir pikir bar. Iňerkisi transgenderler bardy. Näme diýär erkek oglanjyk diýär gyz bedenini dogrup bilýär diýär. Ya gyz bedenini o erkek dogrup bilýär diýär. Şonu çağalykdan 12-10 ýaşyndan mekdepde şonu okutýarlar.
Trump diye men şo sapak ayırjak diye, şoňa sapak bolmasyn diye mesela. Trump şolaryň hani Amerikanyň degradasiýa gitmeginiň sebäp bolýanlaryna garşy çykýaram bolýan, oňa adam olara gerek däl. John F. Kennedy mesela şo şekilde boldy. Yani Amerikan halamayan zatlaryny aýtýa diýilýär bolýan. Dagam bular öldüresler gelýär. Yani men şo tarapdan görýän Trump şonu da öldürüp bilmediler. Men pikirimçe bu soňky edek denejek bolmalylar. Ýene denerler. Trump öldürmek üçin Trump ýanky diýişim ýaly. Men pikirimçe şu Amerikan ekonomikasyny ýanky gitýän degradasiýasyny halat edip biljek. Ýeke adam. Bu ýene de men pikirim häzir bärde 5-6 ýyl, 10 ýyl bolup beren adamlar gelip näme şo demokratlar Trumpy irenýän adamlar. Trump näme erwet da sen Trumpyň tarapy. Hawa men son tarafı men Amerikan nähili degradasiýa gidip barýandy we başga 3-nji ýurtlarym, 3-nji döwlet ýurtlarym Amerika meňdejek bolup öz fundamentini ýitirýänini kän gördüm. Şoň üçin men Trumpyň tarapy. Yo, o tarapdan menem goşulýan meselem dogrudan demokratlar geldi. Hemme da açyklyk berildi. Näme LGBT'ler, ýanky LGBT zatlary diýildi, ýanky transgenderler. Men şu dogulymda aslında plany bolup doguldum, ýene näme bolup doguldum. Bu ýene-de meň pikirim. Men o zatlara karşı men gördüm. Şahsy pikirim men o zatlara karşı we meselem näme aýyrjak bolýar orada. Aborşuna aýyrjak bolýar çağalar o meseleler. Yani ol meniň gözümde yani aborşun gaty uly bir zat ýany dogrudan. Men şoň üçin yani Trumpy şu tarapdanam dogry mukady pikir etden. Ýöne de men yani men elimde birinji zana vote eder ýalzadym. Ýok, men alyp da gidip yani Trump'a da Biden'a edibilem ýok. Meniň daşyndan görýänim prosta lübiçil, gyzyklanýar, sereten ha bu ikisi şolar ýaly. Yani ýaqwym edibilem ýok, menem edibilem ýok o zady. Ýanky diýişiň ýaly dogry olaşan tarapy meselem käbir ýerlerde häzir ýene de çykarlar ýanky ýaly adamlar abortion näme, rape etse näme, onuň gaçagy näme. Eta iskulçenýärler ingilisçede bir söz var. Exceptions don't disprove the rules diýär. Yani option bolýan zat bir zat var, option bir kanunlar var. Şeýlem kanunlarda nähili köplenç ayal maşgala erkek bile bolýarlar. Son çağan isläň oklar ýa-da fiziki, ekonomik şoňa kömek edip bilmän aýralýar. O çağan näme günäsi bar o taýda şeýlem. Demokratlar şoňa diýär ki, bolly hawa aýryň öz bedeniň my body my choice. Öz beden näme sen et diýär. Trump'am diýär ýok diýär. Näme üçin sen çağan öldürýän diýär. 2 hepdelik çağı bilen 1 ýyllyk çağa tapawdy näme diýär. Şo taraplarda var. Şoň üçin diýär Trump'yň gurlaýan zatlary ýaman edermen, ýaman cesaretli türkçede. Yani gurleya çekinen o. Oňa garşym tagam öldürjegem bolarlar, başga adam etjek bolarlar. Secret Service'iň içindäki adamlarym muny görüp ýanky atyjyny ýokardan sniper görüp ýa-da bolýar diýerler. Hemmeti bilýärem näme üçin edil oturan. Men pikirim bu şoňaly. Andrew Tate'im şo barada gurrun aýtdy. Sen gowy ýa Andrew Tate aýdyp beren, bir video çykady, gon atylandan soň. Andrew Tate diýilen olan 2022-nji ýylyň iňkany Google edilen olan boldy. Onda I am the great, onda kripto ýazýan kitaplar datlar we olanjyklar hem şolardan men de şolary görüp Andrew Tate, Tristan Tate doganyny alyp şolary meňdejek bolup aýna siz mentalityňiz dat diýen ola guruluşlaryň şoňa meňdejek bolup gülenem bolýar. Ha diýip. Şoňa olanlar var. Ýöne olaň özleriň mesajy arkasyndan convey etjek bolan, size geçici adamlara geçirecek bolan mesajy erwet mesaj däl. Bular näme diýär? Meselem şu döwürde diýär erkekler bilen aýallaryň roli biraz ütgödi diýär. Bu nähili bolýar? Meselem ayal bütün öý ýöretýär diýär. Aýny erkek ruhsat aljak bolup birden meselem şuňa dostuň ýanyna geljek bolsa da şu meňe öýme geläýsin şu gatdy oturup şoňa ruhsat aljan derejäge gelenne şoň näme dogrudygyny aýtdy. Ýöne şu döwürde feminizm diýilen, hani näsä feminizm diýilen bir zat çykdy. Olam şoňa ýykynlyk näme diýär? Onu Andrew Tate, Tristan Tate diýär olanam şoňa garşy gitdiler. Bular hem Trump'yň ýanky gurlayan edir şoňalyk diýen bir zat bar. 3 tane edil özüne de şo bir zat bolar. Her kimiň 3 tane ýaşaýysy bar diýär, 3 tane şansy bar diýär. Haçan seni döwletiň ýa-da biriniň ýani opşy jemgyýetiň halamayan temalar vardı. Gurulanda 3 tane şansın bolýar. Birinji seni cancel et diýerler. Cancel etmek näme bolýar? Yani internetde zatda sen hem applicationlaryny blog etýärler, social mediany blog etýärler, Instagramyny ýeri bilen ok, Facebookyny ýeri bilen ok. Android ýa Uber çağırjak bolan Uber'a ýeri bilen ok. Bank hesaplaryna çende de durdur. Bank hesaplaryna çende ýeri bilen ok. Hemme zatyn cancel etýärler. Görýän bul sen işlemedimi? Ikinji sen türmäs alýarlar. Android Tate'ň özüne de şol ýaly boldy. Bir saçma bolmajak bir zat üstüne ýykdylar da sen TikTok'un üstüne bir gyzlara pul gazandyran eken dat diýip şoň üçin basjak bollar, olam işlemedi.
Onda 3-nji şansyny fen öldürjek bolýarlar diýer. Elne Trump şo 3-nji şansyny şu wagt başynda 2022-de basjak boldylar her hil sebäpden Trump. Trump meselem Twitter'dan ayırdılar. Soň Elon Musk Twitter satyn aldy da getiro Trump ýygyna diýdi. Twitter hani hemmek üçin gurlap biljek bir ýer diýdi. Başga ýerden tegem ýöne ýok ol meselem Trump. Başga ýerlerde çykan ok sebäbi onu cancel etdiler. Eder şoňalym türmäge saljak boldylar. Geçen o 20-30 ýyl munozal bir söýgülsi bolup durmuş ondan ýa türmäge saljak boldylar. Olam bolmady. 3-nji şans olam atjak boldy. Yani bu qata açıvidni bir zat mı qadiyan? Onu käbir görmeýän adam ya radikal adamlaryň pikir etdiýär. Ýok, Trump ine şuňal erwet, muňal hiç kim erwet däl ha. Просто birazcık nememize подсознательно beynimizde уже nememiz koyup durlar da bilýän bir cancel culture dogrudur diýär. Cancel culture ýa-ni ýa-ni düşündürýärlik, ýani bir adamy bir zada günahkarlap soň şuňa erwet görkezek bolýar. Misajyny diýler, ýani gyzary halamazlyk dogrudymy? Andrew Tate'in boýuna şolar ýazat etdiler, ýani Andrew Tate aslında bir belli bir edebi, belli bir medeniýeti izarlayan adam, ýani erkekler erkek ýerinde aýallarym aýal ýerinde bolmaly diýen ýalyk näme etdi. Meselem, en köp men neme berýän, misal berýän zatlardan biri herkese guroşamyzda da Yakup iki ayakkabın giyen ýagdaýynda dogry däme? Sağa ýaga geysen çep aýagda çep ayakkabın giyen ýagdaýynda sen şonu giyip bilýän, ýöne şunu tersine geydi, sen çepe sağa çepe giyen ýagdaýynda ters ayakkablar giyen dogry däme? Ýöne şonu da ýörap bilýänmi? Ýörarsyň. Ýöne ýani büdürärsiň. Daşardan görýän adam gülkünç görünür. Eder şolar ýalyk erkegiň rolüni aýal alyp bilmeýär, aýalyňkyny erkek alyp bilmeýär. Ýani eger dogry maýdaýynda eger men gyz bolan bolsa da möýde ýatyp dinji aljak o. Yani edil üstüne gidilen nokta al bar kırılır yu onu et bunu et yok yani olur alda dincim alacak yani erkek iş yapsın doğru değil mi? Hani o neme tarafından mesela erkeğin karşı yadır yine komentaryalar mesela hiç kim kır yu dilat diye nokta yu değil ya mesela Türkmenistan'da değil ya hani bu değilmegi ervet dattal haçan sen gidip fix saat başka bir erkeğin eline işlen ok. Hani adamın üçün şoň eşiklerini yumagam ütköşük bir problem bolmaly. Elbetde diýen feminizm şonu alyp çiğişirmegi biziň şu wagtda döwürmede gyz maşgalaryň şu kellesini ütköçek bolam diýen onuň ýankyal çykkan nemelerem oglanlarym şoňa garşy gelýär. Ha. Onu bu gedeklik bilen men pikirimçe çäklendireli. Şuňal bir kısa temalar bilen ýanky diýmä geljekde has ütköşük temalary girmekçi we bundan beýlegem siziň podдержкаңyzda garaşýas, kommentary, like-laryňyzda garaşýas. Biz bilen bolun, ýene-de ondan bundan görüşýänçek. Ondan bundan podcastımıza hoş geldiňiz.